في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. Senin sual ederler yetimlerin barasında. Siz aydın şoların halini ıslah etmek yaxşıraktır. Ve eğer şolarını ve şoların mallarını özünüz ve öz mallarınızı ıslah etmek için katıştırsanız, biz olar sizin mümin doğununuzdur. Allah Tebarek ve Teala yetimin malını kim fesad edip zayi etdiğini ve kim ıslah etdiğini bilyendir. Ve eğer Allah Tebarek ve Teala isteseydi, onu sizin maşakkata salardı. Tahqiq Allah Tebarek ve Teala tamam işlerinde galip ve hakimdir. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Müşrik bolan kafir hatunlarını özüňizde nikahlap almaň ta iman getirip mümin bolýança. Mümin gyrnak egerçe gyrnak bolsa-da kafir bolan azady hatundan yaxşyrakdyr. Egerçe kafir hatunyň husny jamal we mal we nesebi seni teäccübe goýsa-da. O müşriklere mümin gyzlaňyzy bermäň. Bir mümin kul kafir azadydan yaxşyrakdyr. Egerçe kafirin mal mulky husny jamaly seni hayrana goýsa-da. Olar dowdaga sebep bolýan amellere wa'dar eder we Allah Tebarek we Teala sizi cennete we magfirata sebep bolýan amellere çagyrýar özüniň iradesi bilen. Allah Tebarek we Teala özüniň ayetlerini we ahkamlaryny bayan etýär, şayet adamlar mutezekker bolup wagzlanyp amel etsinler. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Senden haydın barasında sual ederler. Sen şolaryň jogabyny aýt. Hayz diýen zat bir nejis zatdyr. Pes hatynlardan özüňiz saklaň hayzly wagtda. O şolary ýaqyn barmaň ta pak bolýançalar. Pes wagty ki pak bolsa şolary ýaqynlyk edin Hudaňyň ijaza beren jaýyndan. Tahqiq Allah Tebarek we Teala tawba etýänleri we arassa bolýanlary gowy görýändir. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. Sizin hatırlarınız sizin için oğlun ekilmäge ziraat jaýyňyzdyr. Pes oğlun ekilýän ziraat jaýyňyza ýaqynlyk edin, ne tariqa isteseňiz. O özüňiz üçin salih ameller takdim edin. Size zahira bolar ýaly. We Hudadan gorkun we bilin siz Hudaga mulagat etjekdirsiňiz. Ey Muhammed, sen müminlere bişaret we buşluk ber cennet bilen. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. وخدا bilen qasam içmegi many aýlandyrmaň, ýaxşylyk etmäge, we perhizkar bolmaga, we
we adamlaryň arasyny islah etmäge we Allah tebarek we taala kefiňizi eşitýändir we halyňyzy bilýändir.